10 ýaşly gyýjagaz NASA haýyş bilen hat ýazdy. Kayla atly 10 ýaşly gyýjagaz NASA hat ýazyp, Plutonyň resmi taýdan ýene-de planeta hökmüne yglan edilmegini haýyş etdi. Neşirlerde habar berilmegine görä, çağı tarapyndan ädilen bu mähirli we tutan ýerli ädim köpleriň ünsüni özüne çekdi. Kayla öz eli bilen ýazan hatyny bu asman jisminiň planeta adyna münasipdigini we on hak hukuklarynyň dikeldilmeginiň köp adamy bagtly etjekdigini belledi. Gyýjagazyň ýürekden ýazan hatyny NASA-nyň ýol başçysy Jared Isaacman jogap berdi. Ol Kaylanyň teklibi bilen gyzyklany we agentligiň häzirki wagtda bu meseleniň üstüne işleýändigini habar berdi. Pluton 2006-njy ýylda Halkara Astronomiýa Beleleşiginiň karary bilen uly planeta statusundan aýrylyp, girdenek planeta derejesine düşürilipdi. Şol bir wagtda alymlar bu sırly obyekti öwrenmegi dowam edýärler. Geçen ýyl astronomlar Plutonyň asmanyna köp gatlakly dumanyň ähmiýetini anykladylar. Siziň pikiriňizçe Pluton ýene-de planeta statusuna girdilmäge münasipmi? Pikirleriňizi tesvirlerde belläň.